Bir gün Pygamber Huda aleyhisselamyň ýanyna bir däne Arabi geldi diýýär. Sen adap terbiýet ýok, ýograk, obada gelip bir adam goýun bilen, düýe bilen, at bilen gyýkçyň arasynda dolaşyp bir adam adap ehtiramlary umumen ella maşallah bilmeýän adam bila nisbet. Gelip şonda Pygamber sallamyň ýanyna kafir, iman ýok. Ýa Muhammet diýdi. Sen üç gürrüň aýtýaň, şu üç zat beter geň galmaly zat. Şu akla gelmeýär diýipdir. Üç gürrüň aýtýaň, şu üçüsi kellä gelmeýän gürrüň diýipdir. Näme diýipdir pygamberimiz? Awwalkysy şu diýipdir, sen biziň dinimize at dakýaň. Haliki biziň dinimiz seň dininden gawy. We sen aýtýaň şu arap, milleti arap Şu men getiren kelemeyi la ilahe illallah Muhammed Resulullahny aýdar, okuýar diýip aýtýarsyň. Boýun alarlar diýip aýtýaň. Bu boljak zat däl diýipdir. Biz öz dinimizi gawy görýäs, biz hiç wagt öz dinimizi el çekmeýäs. Ikilenjisi, siz öz belli sanly ýaranyň bar Mekgede, wurlup ýarsyň, ýenjilip ýarsyň. Belal Habeşi ýenjip durla, alyp çykar bileňak. Sumeýe razyýallahu anhanyň garnyň eteginden neýze urup, o tarapyny çykaryp durlar. Şoňa defa edip bileňak. Ammary dädesi bilen gabat urýarlar, şoňa kömekleşip bileňak. Ýene ýaranlaryňa söz berýäň, meň ýaranlam, meň ummatylam, o Rum aljaklar. Irany fethetjek diýip aýtýar. Näce bolar şu diýdi. Üçlenjiden sen öwläp dirilmeli diýip aýtýan diýdi. Şu ýapaşatan zendeki boljak. Ha. Ýamaşan dirilmeli, gum bolma ýamaşan dirilmeli. Hüý boljak zatmyş diýdi. Faqalal kafirun hada şey'un ajib. Geň galmaly zat. Bu boljak zat däl diýdiler. Peygamber Hudaý aleyhisselam bir tebessüm edip ýyljardy diýýär. Oňa aýtdy diýýär, inşallah seň ýaşyň uzak bolar diýdi. Seň ýaşyň inşallah uzak bolar. Peygamber Allah'yň beren ylmyndan aýdyp dur şu şoňa. Şoň ýaşy uzak bolmaly diýdi. Inşallah seň ýaşyň uzak bolar. We sen görersiň, keşe arap men kelemämi okaýar diýdi. Boýun alarlar diýdi. We sen munda görersiň ki meniň ummatylam Irany fethederler, Rumy da fethederler diýdi. Orta kıyamet bolar diýdi ýa. Kıyamet bolanda şu zady men seň eliňden tutaryn diýdi. Oň şonda diýdi, aýdan kimiň ýadyňa salar? Ýadyňa sal, düşýärmi? Aýt ýadyň ha, kıyamet bolarmy, kıyamet bolarmy? Şonda men seň ýadyňa salaryn şu aýdan kimiň diýdi. Şeýlemi hawa? Kabul etmän çykyp gitdi diýýär. Bir de aýtdy da bir gürrüň diýipdir. Sonra Peygamber Huda aleyhisselam dünýeden gitmäkä Arap musulman bolýar. Mekke, Medine. Tamam, waraýtan nas yedhuluna fi dinillahi afwaja. Guruh, guruh, fawç, fawç musulman bolmaga durýar. Ýaňky Arabi obaçy daş-töwerekden habar alýar. Görüp dur, guruh, guruh musulman bolýar. Heni iman getiren ak ýaly. Peygamber Huda aleyhisselam dünýeden gaýtýar. Siddik, Siddigiň hylafatynyň ahyrlarynda, Farugyň hylafatynda Rum, Iran feth bolýar. Munda gördüm diýdi ýa. Üçlenjini görmäkäm iman getiräýin men. Mekgede on iman getirýär. Iman getirýär, gelýär Medine. Onuň üçin Medinede ýaşap beren wagtynda her wagtda Hazreti Ömer radiyallahu anh mesjide gelende şoňa sylag edip, hormat edip, şoňa jaý berip, şoň has bir ehtiram etýärmiş Hazreti Ömer radiyallahu anh. Hatta şoň öýüne soramana barýardy diýýär. On bir Hazreti Ömer radiyallahu anh ýaranlaryna diýdi, hiç soramaýan men şunu näme şoňa sylag etýän, näme hormat etýän, sorajak näme soraýan, bilýän şunu diýdi. Onda Peygamber Hudaý aleyhisselam şoňa aýtdy ki, ertir kyýamat bolar, şu üç gürrüň bar. Üçünji gürrüňde şi, ki Peygamber şoňa aýtdy, ertir kyýamat bolar, men seň eliňden tutaryn. O şonda ýadyňa salaryn diýdi. Şu öwürläp dirilmekniň hakdygyny. Onda siz şuny biliň diýdi Hazreti Ömer radiyallahu anh. Ki her kimiň elinden peygamber tutsa, Şony jennete salmany el çekmez pygamber şondan göbermez diýdi. Şu adam set derse jennete işe diýdi. Şu taýda musulman dogan eliňi Habibiň sünnetine bermeli. Iýmede, içmede, ýatmada, turmada, öý salmada, gezmede, awdallanmada, toýuňda, ýasyňda, oglangyşaň terbiýetinde, Resulullaha muhabbetiňde hawa. Haýsy bir zady ki biz ruzmere zendigimizde etýän Resulullah'yň sünnetine el bersek, inşallah biziň hem barjak jaýymyz jennetdir. Din ne? Su şarapdan şerigat men edipdir, şerbetden men eden ady ýok. Suddan men etmäpdir ki peýdalanmadan, rebadan men edipdir. Gezmeden men etmäpdir şerigat, fesatdan men edipdir. Heleden men etmäpdir şerigat, zinadan men edipdir. Dostlukdan men etmäpdir şerigat, lebatdan men edipdir. Şerigat ýol goýupdyr musulman dogan. Yslam nagat bir arassa din. Sen bir hemme gerek zadyňy berýär we ynsanyýetini saklaýar. Hom şo musulman doganlarym Şu pygamberi ki Allah Taala bize şony pygamber edip iberipdir. Şuň sünnetlerini zendige getirmeklige alada etmedi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Siziň özüňizden bir pygamber geldi. Ýene bir rowaýatda Min enfesikum. Siziň beteriniňizden pygamber geldi. Beterin insan. Ynsanyýete gerek ga sen. Insan bir lorguý özüne gerek da sen. Pygamberimizden aňyrda ynsanyýetde bala hiç kim ýok. Bädez Huda buzurgdy jümle muhtasar. Hudaýdan soňra ullakan kim pygamberimiz. Oşa Resulullahyň sünnetine görä ýaşamaklyk şoňa inşallah aladamyz bolmaly.